Ağlamadık adam yoktur dünyada. İlki doğup gelişim üçün ağladım. Okuwçukam içinden suw geçirýän şol ýertaja köwşüm üçün ağladım. Ömrüm garankydy, gözledim ýagty. Bir symtaş gydymdan soradym bagty. Söýenim sözümi almadyk wagty. Berilmedik gelişik üçün ağladım. Gaharladım, öýküledim bar kişe. Sözden sunwat ýasap yetdim alkışa. Ejizlemek gelişen ok er kişe. Men bagyssız bolşum üçün ağladım. Menden uzaklaşdy, ýakynym ýadym. Ýalňyzlykdy meniň hakyky adym. Dünýämden gidende iň ýakyn adam, janym ýanyp gülşüm üçün ağladım.